Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 14-nji sentýabr 2025-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimizi ýene-de şol daşary ýurtda bolup geçýän wakalardan başlasak kim bolmazdy. Mundan 3 gün ozal ýanky Orsiýet tarapy 19 sany piloty uçurmany drony Polşanyň üstüne ugrady. Polşanyň gorunuş sistemasy beýleki döwletler NATO ýaralarynyň ýemesi bilen kömegi bilen bulan hemmesini ýok edýärler. Ýöne inni binemen anlady. Inni uruşun çagy Ukrainadan çykyp inni NATO ýaralaryna ýa NATO ýaralarynyň agzasy bolan Polşa döwletiniň milletiniň üstüne de düşüp başlady. Ya geçdinni Polşa tarap. Näme üçin Polşa? Onu düşündirmek gerekse şu mahal Ukraina baryan ähli harby kömekler var ya beýleki maddi material kömekler. Polşanyň üstünden geçip Ukraina gelýärdi. Meselem 3-4 sany geçirilýän ýeri var, men olar agzap oturmaýyndy. Ýöne hemmesi şu taýdan Ukraina geçirildi. Diýmek bazalar, harby bazalar ya şolaryň harby ýaralaryň saklanýan ýeri, uradylýan ýeri Polşa bolansoň bular 19 sany drony uradypdyrlar şu ta. Aýdyşlaryna görä ýa ýazylşyna görä şol 19 dronyň biri Polşanyň paýtagty Warşawaň etegine urulyp ýykylypdy. Bu barada elbetde Polşa garşylygyny ýa beýanatyny etdi. Buňa duşdan NATO ýaralarynyň goşullary ýa Polşa çekilip başlandy. Onun daşlaryn ýeme bir Litwa, Latviýa, Estoniýa, Orsiýet bilen bar bolan serhetlerine hassa berkitdiler. Diýmek bärde harby taýýarlyk birinji derejeli taýýarlyga ýetirildi. Diýmek bu uruşa taýýarlyk diýmek aňlady ýa-da eger harby dilden garajdan dile geçirsek. Bu meselede ýagdaýlar öwürlikli däl ýurtdaşlar, onuň başga näme bar? Bu bolan zatlar eşitip, Amerikan prezident Donald Trump näme çäni minni bilen Orsiýetin tarapyna da Orsiýetin Ukrainadan çykyp Polşany bombalap başlady. Polşada NATO ýararlygy şoňa girýär. Amerikada şo NATO ýararlygynyň bir agzasy. Inni näme diýjek Donald Trump? Inni şoň jogabyna şu näme garaşmaly. Ýöne bolýan işler ýa hereketler ýagdaýlar gowulga däl, onu aýtmak gerek ýa zerur. Täp şol Putin ýema gidip gelenden soň ýa şol Hytaýa şondan soň bir has mewjal ugrady çalışlaryny güýçlendirdi, basyp alan ýerlerini artdyryp başlady. Soňky 3-4 günüň içinde hemme tarapdan frontdan çalış edipdi. Rus tarapy Ukrainanyň üstüne. Olar ýetgisiniň sananak beýlekisiniň toprak alsalar bolýar. Ýagdaý şumal çyrşyrmlaşdy, onu aýtmak gerek. Ýöne Zelenski aýtdy, men diýdi Ukraina 1 metr territoriýasyny berjek bolsalar. Üje ýetýän bolsa ony basyp alsyn. Görüşmeli bolsa, söwüşmeli bolsa biz taýýar. Ýöne Ukrainanyň territoriýasyny biz Orsiýada berjek däl. Ine bilen bir ýagdaý bolupdyr. Ol wagtlaryň söwüşi uruşy doňdurmak ol Ors tarapyna ýene-de bähwitli güýçlenmek üçin olara gerek. Orsiýada şu güllerde ýa-ni soňky 3 ýylyň dowamyny açyk görnüp durdy 3,5 ýylyň içinde kim kömek edýär? Eýran ilkinji nowatda Orsiýada ýanky şol Şahed adly dronlar uradyp duran. Onuň ikinji nowatda ýanky Demirgazyk Koreýa. Ol eýan ýaragdal eser uradýanyň gyýda oturan. Ýöne oň eskerleri bilmeňiz üçin zerur diňe şol Orsiýadan Kursk sebitine ýa welaýatyna oblastyna ulanýar. Näme üçin? Kursk Orsiýadyň territoriýasy hasaplanýar. Orsiýadyň o territoriýasynyň içinde ýagny bir Koreýle söwüşip biler ýa başga bir döwletleň milletleň adamlaryň diýilen düşünje bar bolardy. Ýöne uruş nirde bolanydy, nirde barlygyna garamazdan kim başlanmasa şoň boýnuna düşýär.
Yollarına günah gören var tarapy bilen ene bir paradoks. Ene daşary ýurtlarda bolýan ýagdaýlar şeýler akşugyny çelli. Indi köp da çelli näme boljak onu görür, wagt görkezler. Ýetişdigimden, tapdygymdan, maglumatlar topladığımdan size ýetiren. Indi ýurdun içine geçmekçi bolýan, başlap. Yurttaşlar, ana ýangy şol 3-nji gün agyr gurrunlar programmamyzda Saparaga bilen Nur hanym çykyş etdiler. Indi şo taýda gozgalan we agdalan mesele Polşada, Polşa Respublikasyna asly Türkmenistanly Aýsultan Niýazowa saklanypdyr. Onu hem Türkmenistan tarapy gysgaly ýagdaýda deportasiýa etmek üçin şol Interpol'un Gyzyl ýemesine girdipdir da gözleg ýemesine. Iň bir howply jenaýatkar hökmüne. Ine Aýsultan marada dürli maglumatlar berdiler, aýtdylar, goýdular ogu. Ondan bir toparda gömürtük ýa çyg bolup durdy. Men göwnüme sebäp men bu wakalary göni gatnaşmasamam gatnaşan adamlary bilýän şol döwrüň adamsy. Aýsultan kim, onun kakasy kim, men häzir size şonu huglukman düşünürip aýdyp bereň. Aýsultan Niýazowa şol Türkmenistanyň Merkezi Bankyny bir bölüm müdürimi şular ýaly işte işlen gyýyn, şol döwür şeýledi. Ondan şol Niýazowyň döwründe bolan wakaby. Şo ýerde Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň $20 milyon aýsada bir operasiýaň üstü bilen ýanky Orsiýada geçirilýär, Orsiýadyň bir bankyna. Şol $20 milyon. Şol $20 milyon Orsiýadyň banky lükgölügini alyp Vietnamly bir biznesmeniň biriniň adyny ýazyp Orsiýetden çykarýarlar. Ondan Niýaz kahar gelip çykyş edip aýdypdy, eger şo döwür eşden bolsa, gözüne basyp alaryn şolaň ýeke sentene çelli şo $20 milyon dip getirdiler ýygyny. Ol şona metdi, ýöne kimiň üstü bilen nähil edildi, näçe tiýdine geldi, o arada maglumat ýok häzirlikçe. Dogry maglumat ýok. Ondan näme bolýardy? Şo iş boýunça ilk başta ýanky bir Karababayev dip bir ýigit şol Merkezi Bankyny işgär. Şol gözlege berilýär. Orsiýanyň territoriýasyna. Olam öňküle Leningrad häzirki Sankt-Peterburgda giýilip berenekin. Muny tapýarlar. Kim tapýar? Onu hökümetiň däligi belli-de. Ýöne şonu iýdarlap beren diňe hökümetden şo puly özüne geçirjek bolan başga da jenaýatkar toparlar bolaýmaly. O bu men öz pikirim. Yoksam, näme üçin beýle boldy diýilen sonra ýüze çykýardy. Şo Karababayev diýilen ýaş ýigidi Sankt-Peterburgda şol kwartirant ýaşap ýören ýerine tapyp, muny gynap, sonra muny bıçaklap öldürýärler şo taýda. Ýalňyşmasam bir sinasyna salynan ýara ýanky bıçak bilen 15-20 gezekde urulyp durdy. Ene şoň örüsi tapylýar şo taýda. Sonra Aýsultan tutap edilýär. O ýanky şol geçirilen bankyň emesi var, ýol başçysy Orsiýetde. Olam tutsak edilýär Orsiýetde. Aýtmak gerek. Sonra Aýsultany soň barlygy bolýar, näçinji ýyldan soň muny 6 ýyl ýalňyşmasam iş kesipdirler. Aýsultany diýmek 6 ýyl berilen bolsa göni gatnaşyk ýok. Ýöne şo biläýmellik goýulandyr da şo ýemäň içinde bolan soň bankın içinde operasyonlu addel vardı, pul eýle geçýär, beýle geçýär. Şolar gözegçilik etmeliň bir şol bolmaly, men pikirimçe. Ene Aýsultan tutulanyny şol ýyllar men radioda, Azatlıkda da aýdyp berdim. Sonra çykandan soňra aýdyp berdim. Inden şu gün ana Polşada saklanypdyr. Interpol'un emesi bilen görkezmesi bilen Türkmenistana ekstradisiýa edilmek barady. Ol edilmez, ol başga ýa-da olýar beýleki Ýewropa döwletlerine diýen kiýelek saklanyp soň boşadyldy da Aýsultan. Näme üçin beýle bolýar diýen sorag bar da, men
görüjilerimiz, dinleýijilerimiz, ýurtdaşlarymyz ýazypdyrlar-da. Ay tüssesi bolmasa, ot bolmasa tüssesi bolmaz, tüssesi bolmasa ýalyn ýok. Diýmek bir zatlar edendir, günahkardyr diýip eýýän o gara ýönkemäge taýýar-da ýöne. Kimin elinde bar gönüsü gutnamy Aýsultanyň şol $20 milyon ogurlarlygy bar edy, ýa göni geçirelligi bar edy, ýa bir bilen paýlaşarlygy bar edy. Eger hiç ýerde maglumat ýok. Indi Aýsultanyň gelip çykyşyny aýdyp berýän size. Aýsultanyň kakasy ýa bir dädesi diýerler, gyllar batlar. Dädesiniň ady Gurban Murat, familiýasy Niýazow. Ol ýaşuly Nuşmal merhum, näçe merhum, onu Niýazow soň türmäge batyp türmede gynap öldürdiler onu. Soňundan ýüregi tutdy. Ýüregini tutana o tut diýär sagdy adam menen gatgy utanýar. Gurban Murat Niýazow käri boýunça jurist, advokat, özüm ol Soýuz döwründe Aşgabatyň ýa Türkmenistanyň däl, Moskwanyň advokatlar kollegiýasynyň agzasy. Düşen bir näme anlady. SSR'ın advokatlaryň iň ýokary derejedäki emesi var, anlady gurumasy. Ine şoň agzasy. Gurban Murady men nerden tanýan diýen soraw ýöne çykyrdy. Gurban Murady men 1973-nji ýyldan beri tanýan. Nähili ýagdaýda. Men şol öňe gösen köçände bile olaryň dostum bar, atda diýip, ol häzir ýok boldy, mundan näýem. O 11 ýyllar geçdi. Ine şol 73-nji ýylda mektebe gotarandan soň meni kakasy urtup öýerdi, atdan şäp ejeler pahyr ýer ýok bolupdy. Onuň ýygyny 4 sany oglany eýelik etmeli, atdan dädesem şurda öýem rak kesel bilen hassa ýatan adam bayramylar. Ene şonu attan öýerlerini dogan garnaşlar ýygynyna geldiler, şol sany Aşgabatdan. Bir şol Gurban Murat Niýazow, ýa-ni Aýsultanyň kakasy. Men atta dostumyň kakasy bilen dogan oglan ikisi. Bilen asly goşdun, goçata diýip bir oğlu var, gyzlar badyň ýokary ýanyny bir Aşgabada tarap ýöräňde Bamyň etegini zal diýen oğlu, onuň bärräkde gyzlar bady gola ýerde goş diýip stansiýa var, dagyň eteginde de goş diýip oğlusy var. Men goçata daky ýanky ýaşaýarlar bilen 69-njy ýylda gatnaşykdy. Barp gelip duran oğlan, dine atalaryň oğlusy, ya şol o ömede oğuda ýaşaýarlar 99-dan 9 götermi tiresi boýunça atı tiresine degişli millet, ya Türkmenimiz. Enne şol Gurban Muradym şol oğudan. Men atta dostumam kakasy şol oğudan. On gary kakasym Frontabik Han Kömek diýip ýaşuly bardy. Dagy ýaladym. Ine şolon ýemesi Solun tiresinin yol başçısı diye vaysağım olacak şeyler tarikatlı yaşoldu. Yine olum şolu oğudan. Yine Gurban Murat şu advokat bolan döwri, ya advokatlık işin alıp baran döwri, şol ezberligini, şol iş başarjaglygyny, şol başlayan işin soňuna çel alıp gidip islenlik işte 100-den 90 götürümini yine ýeňiş gazanan advokat. Şoň üçin ona Zalataýa Peterka diýerdiler. Adı vardı. Çünkü lakamy. Zalataýa Peterka diýmek altın beşlik. Beşlik dine beşlik değil, altın emeden yasalan beşlik şol. En güýçli derejeli adwokaty Zalataýa Peterka diýip Sowet zamanynydylar. Oň ýaly Zalataýa Peterka Moskwada 5-10 sanagy bardy, men bilýärler üçin. Ene şol Türkmenistanyny ceza berilen adamlar. Bir kanun mi, ya ol Niýazowyň isleги boýunça mi, ol Niýazow görýän, ol şäher häkimi boldy Aşgabatda. Soňra 85-nji ýyly birinji sekretar boldy, ol ýanky Aýsultany mesele ýüze çykýança gör bak näçe adamyň bir kanun türmä wasya ýok etdi Niýazow. Ene şol basdyran ýok eden adamlaryny rehabilitirden, ya şolar türmeden harat edip çıkaran, ya şolar 10 ýyl möhlet berilen bolsa şonu 2 ýyl ýa 3 ýyla getiren advokat Gurban Murat Niýazow. Gurban Murat Niýazow Türkmen halkynyň öňünde eden gaty uly işleri var, hyzmatlary var. Onuň halat eden adamlarynyň ýa kömek eden adamlarynyň sany sajagy ýok. Ýöne bugünkü şol
halkyň depesine galga oturan rejim özüniň kimdigini wagşylygyny açyp görkezenden soň adamlar gorkýarlar. Urwan rat bardy bir zat aýtmagy. Ýöne men hakym bar, hukugum bar, men azat ýurtda men diýmäge dol haklym. Bilýän zatlam şol. Urwan Murat şeýle bir elçek bir mert ýigit. Ýigit diýip aýtdyna ol döwür şu men bilýän döwürle menden bir bolsawur 10-15 ýaşly oglun diýen adamdy. Şeýle mülakatly uly bilen uly kiçi bilen kiçi güler ýüzli tutan işini ýöne goparyp alýan adam. Jomar, gysgançlar, husitlar, garybyň deňinden aglap oturan duşundan geçen adam däl hiç açan. Ol hökümet diýilýän, ol wezipeliler asla da asgermezdi. Siziň ýerde oturan jenayet diýerdi. O sebäp o kanuny bilýän, ýa konstitusiýany bilýän, ýatdan. Ene onsoň şol Urwan Muradyň edip oturan işleri elbette şol rejimiň, şol döwürki rejimiň şol sany niýasynyň hoşuna ýakana. Sebäp olara adamy ýa-ni töhmet bilen türme basýarlar. Bilem şol hakykaty çykaryp ol adamlar azatlyga çykarýar Moskwa müstebelen. Orada bir SSR bardy. Hem Aşgabat takylar oblast etrap olara aýdyp oturma. Aşgabat taky Moskwanyň adyny tutandy boksu çýadylar. Hani ananaýyn bana. Bol ýa-da şun şey diýen bolsaň men gidip Moskwadaky sudebni kollegiydi. O taýda da agzada ýokary sudumkyda. Ine şu taýda çykyş edip, ine şolaryň edeni şu şoň üçin şolardan azat edilmeli ýa şu bir maddadan jenayet maddasynyň beýleke geçirip, ine işi şeýle ýeňleşdirilip adam diýip hani çykyş edip, täzeden işi söktürip bir topar adamy kimi ölümden ajallan atywdan, kimi uzak möhletli türmeden alyp galan adamlar. Ine Aýsultanyň kakasy ýa-da dadasy şeýle adamdy. Indi şuň aýdýalar bir diýär Aýsultanyň kakasyny diýär, şu Aýsultan ogurlyk eden üçin türmäge bassalar diýär. Ýok, beýle däl, ýurtdaşlar. Ol Aýsultanyň kakasy bolan üçin türmede bolup biler diýen bir ýagdaýda bolup. Ol 10-njy ýa 20-nji derejeli mesele Aýsultan. Oň öň ýanyna bu Urwan Muradyň bir neresen eden hyzmatlary bar halkymyzyň öňüne bir kanun basylarlar azat edip. Badyrda ýüzüne basardy hökümetde akilen, ine ýediýän ýalňyş diýip. Ine şu zatlar üçin niýaza garşy eden üçin basyldy ol adam türme. Düşýänmi? O şeýle adaletli adamdy. Men atylanda Urwan Murad gönügelli barnysa şu tadı kızlar bardy. Ýanymda oturdy bir sagat elimden tutup. Diýen sözü var, neresen. Hal Murat diýdi, inni gelek menki diýdi, men atarlar diýdi. Ýaznaýar diýdi. Süper moçere. Ýöne sen ne tagaman aýagy üstüne gar, biz bula bilen häzir görüşürsiz diýdi soňuna çelli. Men näme üçin aýdýan şuň inni 33 ýyl geçdi ondan bäri, 33 ýyl şeýlerek wagt bolup durýar. Bir zat bar. Şol men atylandan soňra bir aýdan soň men o taýda men saglyk meseleden mulk malary ýok, gyzlar wadan kılaram aýtdy. Aşgabada gitsen sen o taýdan ölüňe uğra diýerler. Gitme. Ýok zamana gyzlar wadan aeroportuna sanitarny samolyot garaşyp durmen akitmek üçin aňyryk Aşgabada. Ondan ol giden bardy gelen ýok diýilen görünmär. Gitti öldü. Bollugy tor. Şoň üçin maňa urulmaly okollarym doktor elimiz aýalynyň eline sanap ber, sen şu taýda dur, medsestra geler bol, ýanynda şonu döwsünle okolasyn. Aý görsem şolar ýaly-ýagda 5 gündan soň men öýe çykar diýdim. Adamlarym hömer, barnysan agzy, içi, daşy. Menden maşallah taýda hassa gatken. Ine şonu men bilýän zadym. Men soň ýurdun daşyna çykmaly boldum da Orsiýada. Aňyrda kalar, gel siz hem şu taýda bejereldiler. Men Türkmenistanyň internasional sawetynyň başlygy bolamsyň, bize 15 respublika, onuň biziň şu taýda Moskwada koordinasiýon sawetymiz bardy. Hemme 15 respublika ýa-ni owan gullugyň meselem gurulmasynyň ýol başçylary şu taýda oturýar. Ol döwür Aleksandr Orutskoy,
Orsiýadyň vice prezidenti, olum biziň öz owansany gulluk eden. Ene şoň haýşy bilen meni Moskwaga getirdiler, Ruda diýilen sanatoriýa gitdiler, soň şu taýda balnisa bejerdiler. Näme diýjek bolýar? Men şu taýda kam Balkan welayet suwdyny welayet diýildi şu o döwür oblast karar çykardy. Men janyma kast eden üçin şol meni atany 13 ýyl 6 ay iş kesipdirler. Şol kesildi diýilen maglumat bir lis kağıt geldi. Ýöne meni kim goratdyr? Kim günä bildiripdir? Kim aklanypdyr? Maňa dogry formadan hiç kim hiç sen oradan akşuny çel. Ýöne men pikir edýän. Şu taýda şol suwdyň işini Balkanyny ya Gurban Muradyň özü göni gatnaşypdyr adwokat bolup ben tarapymdan ýa-da onun öz kömekçileri var, ýoldaşlary var. Şolar biriniň şoň haýşy boýunça ol işi şu taýda alyp bardylar. Diňe şu ýagdaýda Niýazow men attyrýar diýmek o Balkanyň oblast suwdy karar çykarmak üçin o Niýazow garşy gitmeli bolýar. Ine şu garşy durulan ýeri şol 13 ýyl 6 ay iş kesseler Balkanyň oblastny suwdy şol döwür ene 90-njy ýyl. Ine Gurban Muradyň şu taýda men eden uly kömegi var, ýardamy var, adalet düşünip düşünýär. Ine Gurban Murad diňe men näle o taýda olarçy adama kömek etdi. Men bilýärlemmi, bilmeýärlemmi? Ine bilýärlemiň içinde şuň kun men hayran galýan. Ine Aýsultan şu maha ya aňryp uğradylmaly ya bärde galmaly Polşada. Şu ýagdaý bolup durka Azatlyk radiosyny işläp ötdüm. Men sana gönüllenen ýoşan anawr. Seni men şol türmeden Gurban Murad alyp çykdy. Ha? Sen näme üçin bu Gurban Muradyň gyýdyny kömek edip bileňär? Elinde de radiýan ene mikrofonu giýje günni saýrasaňam bar. Aýtda ýeri geldi. Näme dymy boty? Ýagşylygy, ýamanlyk barmy diýse, ene bar diýilýän ýeri şu. Türkmeniň kümsükligi şundan gelip çykýar. Haýsy gulagyň bilen eşdiýänmem bolsam ýokşan. Näme dymy boty? Saňa az kömek etdim oladym. Türmede öz ölene ýüreginden tutup öldürdiler. Näme diliňize urlanatyn aýtmagy. Häzir baraly ýurda ekshumasiýa edip täzeden biz onu laboratoriýadan geçirip bilýäs ol adamyň galymy açan sanqyndan zäherlenen bolsun. Ya urlup öldüren bolsun. Her bir adamyň öz etmeli işi barmy diýen. Ol öz adwokatlyk borjun, adam karşylyk borjun, türkmençilik borjun, ýoldaşlyk borjun. Saňa gezek gelerini etdi. Sen näme üçin on gyýdyna gezek gelerini dymy botyň? Ol bir. Ikinciden ýa-ni o ýanky bir ana durdy Hazyfa, Hudaý berdi Orazfa da soragy bar şu mesele boýunça. Egerde Aýsultan, Niýazow şol 20 milyon ogurlap giden bolsa, nädip olar Merkezi Bankdan şo pul çykaryp bilýär. Biriňde başlyk şu taýda jäňmi? Merkezi Bankda beýle kiňde morunmasar bolup işler. On nädip çykaryp bolýar şo pullary? Çykardymy, çykarmady? Çykyn aýdyň halka. Siz jogap gara şu zatlara. O Türkmenin gaznasy ya hazinasy o geldi geçerin o haltalap götürilýän ýemesi näle o harman näle? Näme üçin dymy otyrsyňyz? Diýmek size şol gyýdyň üstüne atylan güne peýdaly bolupdyr. Bahwitli bolupdyr. Ýogsa siz çykyp saýramaly, men aýtmalylar şu azy hakykati. Siz aýtmaly halka. Şolar ýaly boldy diýip. Näme üçin Garababaýyň ölümi barada gýje güni aýdanlar? Näme üçin öldürildi şol ýigit? Näde gynaldy? Pul şonnamydy başga ýerden siz habarlaşyp atlardy. Ana görüm jürüm Olivida Mölli Aýsultanyň türmäge düşdi. 20 milyonym gitdi. Nira gitdi Allah bilsin. O 20 milyon hiç Merkezi Bankdan Niýazow çykaran pulunyň mukdary pesenden 18 milyard dolar. Hanşo pullar? Ene biriňe başlyk beýlekiňem orunmasar. Bilemzak diýen gurrumdan o jogapda siz hökmen bilämer şu zatlary. Ýerde giýişde halk şu meseleni orta çykarar. Şoňa taýýar bolup. Ene şonu aýdaýyn diýdim. Bir bolup duran jenaýaty görübem, görmezlige salyp, bilibem, bilmezlige salyp, biriňe giýip ýatyňyz maňa deg mesele bolýar diýip, aljaňyz alyp çykdyňyz Türkmenistany, beýlekiňizden men hukuk gorýan. Gorýan bolsaň näme üçin otyň şuwuna çel, ana durdy. Hana Aýsultany akitjek bolup dur. Bar Polşada, dur öňünde.
Eline plakat alla. Şona kisten mene makidin di. Ha, gayratın çatmaz sen. Başlan yurttaşlar ben gaharym hep burla otyr şu mahal. Sebäp ol gyl ol gyzal ol müň erkegi bermeller ya dengeljek denan baydak ýaly. Atasynyň gyzy ol. Ne hakykatdan Gurban Murat ýa demir ýaly polat ýaly denan. Ol şu mahal şoň aladasyn edip oturan esasy şol Orsiýetde Pusserayot ýa-da Pusserais ýa-da Pussi diýip aýdylýardy da şol döwür. Şol Putin'e karşı duran bir feministik grupa vardı. Gyýlardan bar. 3 gyýl, ýalňyş bilmem, 3 gyýl hawa. Şolar şo ýama näçinji ýylda 10-njy ýylda bolsa gerek. ýa 11-nji ýylda. Şol Orsiýetin esasy ibada tanasy var Moskwada. Şoň öňüne bar dilege diýýärler Allahjan ýa Hudaýjan ýa Hristos hawa. Şu biri Putin'den diýler ýa Putin alyp gitdi ýa halas etdi. Ine şoň üçin hawa ine bular turmaga basdylar. Şöyle de çıkışlar için. Yok olur payışrak söz verenim aydiyadır beylek söz verenim o gaygırı oturan atmır. Payışın yönü. Esası da sonra Putin'e karşı. Son inni şu mahal şu Pusserayt'ın bir vekili ama şu mahal yani Polşa'da şu Aysortan'ı halas etmek için. Ne için bunlar beydip urniyalı bıcağı kıyılar? Sebep bunlar türmede oturan Aysortan'ın şu taydı olmalı. Şulara hemme iyice işlerini kömek edipdir Aysortan. Adam bol, yoldaş bol, boydaş bol, arkasında durupdur. Inni bular iyidine gaytaryalar. Şu edilen kömeği yattan çıkaranaklar. Bular joğru boldular, boydaş boldular, katnaşıp böyler. Neyem için bizim Türkmen tarafında şunu edenak? Näme üçin? Ene şu taýda halka da soragym var. Bilýäňiz-de Gurban Murat näçe adama kömek etdi adwokatka? Näme üçin siz aýdyp bileňiz? Näme üçin şu adam tutup bileňiz ýa gyzyna arka durup bileňiz? Näme üçin oňa siz ogrudur, jümrüdür diýäňiz? Elinden tutduňyzmy, gördüňizmi şo gyzyň ogurlygyny? Onu edecek bolun hana Hudaý berdi oraz bilen ana durdu hacı ine in ýokary wezipeli adamdy Merkezi Banky. Näme siz şolardan soraňyz? Ya bu gyzy naçar görýäňiz. Ene sorak size yurttaşlar. Ene men şu Türkmeniň kömsükligini şu taýda görýän. Başda kan aýdylmaz zat. Ýöne men şu ullukça şu taýda durar, wagtyňyzy kan almalyk üçin. Eger şu mümkinçilik bolsa men akşam ondan şol sorak jogaby hepden kamen çıkar kimmel gelýär ýigitlerden gyýlardan onuň görer. Bolýa onu aşama çelle sag bolun, sag oturun, yurtdaşlar hemmäňiziň öýüňizde sag.